Polisiýa işgärler Liverpool atynyň edara ediş merkezine we onuň golaýnaky etraplarynda ýerleşen gijek klublarda reýd geçirip talip ýaşary we ýokary synyp mektep okuwçylaryny nişana alýarlar. Bu barada Zatyk radiosynyň habarçysy Sebitden maglumat berýär. Türkmenistana talip ýaşary we ýokary synyp mektep okuwçylaryny dilden görkezme esasyna gijek klublara barmaklyk gadagyn edilýär. Häkimetler ýaş raýatlar berip gödäwçilik astyna saklap şeýle ýagdaýlaryň öňüne geçýärler. Günor Sebitdäki ýokary we orta hünär okuw mekdepleriniň birnäçe talibi gijek klublarda 2 hepde çemet wagt bäri dowam edýän tutuklary barada gurrun berip talip ýaşlaryň para bilen polisiýanyň elinden guturmagy çalışýanlyklaryny aýdýarlar. Men barın öňünde kokteyl içip otyrkam, raýat eşigindäki polisiýa işgäri gelip pasportumy sorady. Meniň şahsiýetimi anyklamak bahanasy bilen şäheriň polisiýa bölümine alyp gitmekçi boldy. Klubyň daşynda bir ýerde okuýarmy ýa-da işleýärmi diýip sorady. Men aljyrap oňa Mollumçylyk institutuny okuýar diýip dogrymy aýtdym. Taliplere gijek klublara barmak bolanok. Ýokary okuw jaýynyň administrasiýasyna habar bermeli bolaryn diýip haýbat atdy. Jüýümdäki 400 manady bermeli boldum. Diýip Türkmenabad şäherine ýerleşen Aziýa adly gijek klubda polisiýanyň eline düşen talip Zatyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmenabad şäherine Seýitnazar Seýdadynak Türkmen Döwlet Mogalymçylyk instituty we başga da birnäçe orta hünärin okuw mekdepleri bar. Ýaş raýatlar ýokary okuw jaýynyň içinde we daşyna öýüň alyp barmagyň düzgünlerini berjaý etmek bilen borçlanýarlar. Taliplaryň şahsy wagtlary hem häkimetler şol sany bilim resmileri tarapyndan berip gödäwçilik astyna saklanýar. Liverpool atynyň içeri işleri daralaryna çeşmeler şeýle raýatlaryň olara gatnaşýan polisiýa işgärleriniň öz başlangyçlary boýunça ýerine ýetirilýänini aýdýar. Kardeşlerimiz goşmaça gazanç etmek maksady bilen öz aralarında dilleşip talip ýaşlara we mektep okuwçylaryny garşy şeýle reýitleri wagtal geçirip durýarlar. Bu hili tutkatutlyklary raýat eşiginde gatnaşylýar. Bu ýagda ençeme ýyllardan bäri gaýtaranyp gelýär. Biz hem başlyga her aýda paç tölemeli bolýarys. Diýip içeri işleri daralaryna çeşme aýdýar. Ol alınıp barlayan reýitler boýunça buyrugyň ýokordon berilmänligini belläp sözüniň üstüne ýetirýär. Çärji bu etrafyndan bolan 12-nji synyp mektep okuwçysy ýaňy ýakyna Türkmenabaddaky Towtogul restoranynyň 2-nji gatyna ýerleşen gijek klubda özüniň polisiýa reýitlerine şaýat bolanyny gurrun berýär. Polisiýa işgärleri klubyň administrasiýasy bilen edil dilleşen ýaly hereket edýär. Polisiýa gelende klubda dinç alýanlaryň içinden diňe ýokary synyp mektep okuwçylaryny we talip ýaşlary ýygnadylar. Emma polisiýa uçastygyna alyp gitmän menden we meniň ýanymdaky dostlarymdan para aldylar. Diýip çärjewli ýokary synyp mektep okuwçysy aýdýar. Şäher polisiýasynyň Çeşme Türkmenistana 21 ýaşy dolmadyk raýatlar alkogolly içkileriň gadagyny edilýänini aýdýar. Kämilik ýaşyna ýetmedik adamlara temäk önümleriniň hemde spirtli içkileriň satylmagynyň gadagyny edilmegi dünýä tejribesine bar bolup bu ugurdaky ýaş çäklendirmesi ençeme ýurtda 18 ýaş hökmüne kesgitlenýär. Zatyk radiosy Günor Sebitdin gijek klublaryny alyp barýan reýitler boýunça yerli polisiýa idaralaryndan tesbir alyp bilmeýär. Ýurdun kanunçylygy talip ýaşlaryň gijek klublary ýa-da kafe, barlara barmagyny gadagyn etmeýär. Ýöne şoňa meňzeş çäklendirmeler köpden ýokary okuw jaýlarynyň içerki düzgünleri esasyny ýerine ýetirilýär. Türkmenistanda pensiya ýaşyndaky raýatlaryň özleriniň diýriligini subut etmegi talap edilýär. Döwlet edaralaryna baryp şahsiýetini tasdiklatmagy mejbur bolan garrylar pulsuz galmak töwekkelçiligi astynda şu günler uly alada galýarlar. Azatlyň habarçysynyň maglumatyna görä Balkanawatda özleriniň diýriligini subut etmek talaby ýaşy 60 ýaşdan geçen pensionerlere degişli. 25-nji ýanwara çene diýridi hakda kepilnamany pensiya bölümine alyp barmadyk raýatlara fevralda pensiya berilmez. Diýrilik kepilnamasyny indi Maşgala Lukmany öý dolandyryş edarasy we pasport bölümi ýaly raýatlara hasap alyş bölümlerinden almaly. Bu bölümlerden kepilnamalary almak adynyň 10 güne uzaýar. Diýip Balkandaky Çeşme düşündirdi. Bu talaba gysgaly berjaý etmäge inanşan pensionerler indi kaýda pulsuz galmakdan howatyrlanýarlar. Ýanwar aýynyň soňuna çenli sanlyca günüň galmagy ilatyň sosial taýdan goraksız gatlagynyň aladalaryny artdyrýar. 70 ýaşly daýdan bu talap hakda suwun esidipdir. Ol Maşgala Lukmanyny yerinde tapman, öz kwartiralaryndaky öý dolandyryş edarasyna baryp kepilnama aljak bolundy. İlki Maşgala Lukmany kepilnama bermeli. Soň men berip bilýän. İkimiz berenimizden soň kepilnamany polisiýanyň raýaty hasaby alyş bölümi pasport stol edarasyna barmaly. Sol ýerde raýatyň diýridi hakda gaty kepilnama beriler diýip aýdypdyrlar. Ol kepilnamany alyp bilse,
vilayet pensiya gaznasyna tapşyrmaly. Ondan soň pensiya gaznasy pensiýany hasabyna geçirip başlaýar. Dip Balkanawatly ýaşaýjy gurrun berdi. Azatlyk bilen anonimlik şertinde gurrundeş bolan raýatlar pensiýon idarasyna tapşyrmaly diýrilik kepilnamasyny almak üçin zerur kagydlary ýygnamak işiniň çylşyrymlydygyny belläp, goşmaçy talaplaryň hem bardygyny aýdýarlar. Öý dolandyryş edarasynyň kagyd almak üçin tok, gaz ýaly hyzmatlardan bergim ýok diýen kepilnamany getirmeli. Bolmasa zerur kagyd berilmeýär. Dip Balkanawatly ýaşaýjy gurrun berdi. Azatlyk bilen gurrunleş bolan pensionerler ähli zerur kagydlary toplamak üçin adından 2 hepde golay wagtyň gidýänligini aýdýarlar. Türkmen pensionerleriň özleriniň diýriligini subut etmegi 2018-nji ýyldan bäri talep edilip başlandy. Diýriligini subut etmedik raýatlary pensiýa geçirilmeýär. Häkimetler bu talabyň sebäplerini resmi görnüşde düşündirmeýärkä, Azatlyň Türkmenistandaky habarçylary bilen anonimlik şertinde söhbetdeş bolan resmiler bu çäreleriň pensionerleriň ýok bolan ýagdaýynda olaryň plastik kartlaryna geçirilen puldan olaryň ýakynlarynyň peýdalanmazlygy üçin edilýänligini aýdýarlar. Azatlyk radiosu bu maglumaty türkmen häkimetlerinden resmi görnüşde tasdikladyp bilmedi. Şunlar özleriniň diýriligini resmi taýdan subut etmäge mezbur edilýän pensionerler döwletden pulunu almakda ýyllar boýy dürli kynçylyklara tedbir bolýar. Häkimetler düzgünleriň üýtgemegi barada ilaty köplenç resmi görnüşde habar bermeýärler. Ujypsyz pensiýasyna garaşan pensionerleriň üýtgen talaplardan habarsyz bolup pulsuz galýan halatlary seýrekdäl. Türkmenistanda ilatyň pensiýasy soňky 7 ýyla golay wagt bäri bank kartlaryndaky hasaplara geçirilýär. Käwagt pullaryň geçirilmegi gijikdirilýär. Ýaşullaryň pensiýalary hasaplaryna wagtynda geçen ýagdaýynda da ilatyň öz puluny naqdlaşdyrmagy uly problema bolmagynda galýar. Enjemel bäri ýurtda naqd pul ýetmezçiligi saklanýar. Häkimetleriň resmi taýdan boyun almaýan bu problemasy ilatyň şol sandy pensionerleriň bankomatlardan pullaryny naqdlaşdyryp bilmän pulsuz kösenmegine sebäp bolýar. Lebap vilayatynyň Türkmenawat şäherinde ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň arasynda ilatyň güzeran eklenjiniň agyrlaşmagy bilen Türkmenistanyň Demokratik Partiýasynyň we Magtumul adyndaky ýaşlar guramasynyň agdalygyndan çykmak isleýän büdjet işgärleri gözgörteli köpelýär. Bu raýatlaryň islegleri reddedilip, olar edara kärhanalaryň ýolbaşçylarynyň basyşlaryna seýdewar edilýärler. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 27-nji ýanwarda Sewitden maglumat berdi. Partiýanyň agdalyk tölegler üçin her ay aýlygymyzdan 2 göterimini alyp galýarlar. Meniň aýlygym şeýle-de az. Meniň üçin her manat gymmatly. Hususan adyň we beýleki durmuş hyzmatlarynyň gymmatlamagy bilen ýakynna men mekdebiň okuw işleri boýunça ornbasaryna partiýadan we guramadan çykmak isleýänligimi hemde agdalyk töleglerini tölemek islemeýänligimi aýtdym. Dip Türkmenabadyň orta mekdepleriniň biriniň muallimi anonimlik şertinde aýtdy. Türkmenistanda häkimet başyndaky Demokratik Partiýanyň we Magtumul adyndaky ýaşlar guramasynyň agzasy bolmak esasan büdjet işgärleri we talipler üçin hökmany bolup durýar. Olar zähmet we talip haklaryndan her ay 2 göterimni partiýanyň we ýene 2 göterimni guramanyň agzalygyna geçirmeli bolýarlar. Lewaply muallim islegini beýan etmeginiň izi süre basyşlaryň başlanandygyny, soňra da vilayet baş bilim müdürlüğiniň kadrlar bölümine çağırlandygyny we ol ýerde dürli haýwatlara seýdewar edilendigini belledi. Eger Demokratik Partiýadan çyksaň, işiňde kynçylyk ýüze çykyp biler. Agdalyk tölegini tölemekden ýüze görseň, günüň kyn bolar. Çağalaryň barada alada etdiýip bilim resmileri aýtdylar. Bu haýwatlardan soň men özümi gulýaly duýdum diýip muallim gurrun berdi. Habarçymyz bilen söhbetdeş bolan büdjet işgärleriniň başga-da ençemesi öz idara ýolbaşçylaryna agdalýan partiýadan we guramadan çykmak isleýändiklerini aýdanda şuňa meňdeş ýagdaýlary başdan geçirendiklerini gurrun berdi. Edaramyzyň ýolbaşçysy bu talabyny dowam etdirseň, ornuňa tölejek we şu ýerde işlejek adam taparys diýdi. Şondan soň sesimi çykarman ýydyma gaýtdym diýip Türkmenabadyň jemaat gullugynyň bir işgäri anonimlik şertinde aýtdy. Türkmenawat şäher häkimligindäki ynamdar Çeşmämiz bu maglumatlary tasdiklap, talipleriň arasynda hem partiýadan we guramadan çykmak isleýänleriň bardygyny belleýär. Agdalyk tölegleri köp raýatyň şol sanyny talipleriň maliýe ýagdaýyna goşmaça ýük bolýar. Ýolbaşçylar bolsa adamlaryň
partiyalardan we guramalardan köpçülüklerin çykmagy sewitin maliýe büniadyna zarur diýip gorkýarlar. Şol sebäpli olara işten, okudan kovmak we yurtdaşlygynyň siýasatyna garşylykda iplemek bilen haýbat atyp olary bu islerden çekilmäge iterýärler. Diýip çeşmämiz aýtdy. Azatlygyň bu ýagdaýlar barada Sewitin häkimetlerinden şolsanda şäher häkimliginden we agdalan idaralardan telefon arkaly tesbir almak synanyşyklary oňy netije bermedi. Türkmenistanda idara kärhanalaryň işgärleri we talipler agdalyk töleglerinden başga-da her aý takminan 30-40 manady gazet jurnallara abuna ýazylmak üçin geçirýärler. Olary bulardan başga-da her aý dürli maksatlar üçin resmi pul goşundylaryny bermäge hem mejbur edilýärler. Bularyň arasynda köpçülükliň çäreler, arasaçylyk we oba hojalyk işleri şolsanda paýta ýygymy, şuundur we yer alma ýygnamak işleri ýaly maksatlar bar. Habarçylarymyz ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň, giňeýran işsizligiň we durmuş gymmatçylygynyň arasynda pul goşundylarynyň raýatlaryň maşgala büdjetine barha köp agram salýandygyny aýdyp gelýärler. Maglumat üçin aýtsak, Türkmenistanyň Demokratik Partiýasy 1991-nji ýylyň 16-njy dekabrynda Magtumuly adyndaky ýaşlar guramasy şol ýylyň 16-njy noýabrynda döredildi.